Halkymyzyň ruhy medeni gymmatlyklary bolan hali, dutar, behişli bedeglerimiz we alawa aýtlarymyz bilen birlikde türkmeniň agoýum dünýä meşgurdur. Türkmeniň agoýy asyrlardan aşyp gelip, bagtýarlyk döwrümizde täze has döwrewap keşfe eýe boldy. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň, halkymyzyň esretli durmuş barada edýän aladalary, olaryň zähmet çekmekleri barada döredýän giň mümkinçilikleri özleriniň ömürlerini agoý gurnamak barada asylly käre bags eden adamlarda uly buýsanç döredýär. Marwal aýtynda da agoýlar ýasamakda eli hünärli halipa ustalaryň bir näçesi bolup, olar özleriniň kesipkärlerini şägirdlerine de öwredýärler. Ma'lum bolşýaly agoýy ýasamakda söwüt agaçy ulanylýar. Bu agaç özüniň çeýeligi we berkligi bilen tapawutlanýar. Bu agaçy agoýy ustalary özleriniň kärine ýerlerine we hususy mellek ýerlerine ösdürip ýetişdirýärler. Häzirki wagtda ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän agoý gurnamak däpleri öz kärine ussat adamlar tarapyndan kämilleşdirilip, olara döwrewap nagyşlar we milli bezekler berilýär. Agoýlyň tärimlerini biri-birine berkitmek üçin düýe hamyndan edilen ýüpler ulanylýar. Eli hünärli ustalaryň ukyp başarnyklarynyň taýýarlanan döwrewap agoýlar ýurdumyzda tutulýan toý dawaralaryň öz bolşly bezegi bolýar. Agoý gurnalyny oň içinde gap-gaçlary, öý goşlaryny, halydyr düşökleri we beýleki huzurly enjamlary goýmak mümkinçiliklerini göz tutulýar. Netijede millilik ruhuny bedelen agoýlary türkmeniň owadan kalby, sazlaşykly durmuşy öz beýany tapýar. Özleriniň çekýän zähmetinden bagt tapýan adamlar milli mirasymyzy öwrenmeklige giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagyly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.